Yani yalqımlı salam. Mehriban tomoşaçylar, bugün biz öz dörüjülük toparmy bilen Yaponiýanyň paýtagty Tokyo şäherine. Sebäbi günüň doğýan ýurduna Yaponiýada Güneşli Türkmenistanyň medeniýet günleri geçirilýär. Medeniýet günleri 10-njy, 14-nji iýun aralygynda dawarlanýar. Bizim öz dörüjülük toparmy bilen Akura mehmanhanasynyň öňünde taýýar bolup dur. Biziň bilen galyň, biz bu ýerden taýýan söhbetli şekillerimizi size ýetirek. Bugün Yaponiýada türkmen medeniýetiniň toýuny toýlaýar. Jurnalistler bolup dädem orkudyň boýuny boýlaýar. Toýmuda geliň toýmuda diýip, Orchard konsertler merkezinde mihmanlary garşylaýar. Tutumlu türkmen toýuny, mihman söýen türkmen öýüni dünýä görkezýär. Gahryman arkadaly gahryman ferdarmyň tagalalar netijesinde häzirki wagtda Türkmenistan bilen Yaponiýanyň iki tarapdan gatnaşyklary işe sürülýär. Bugün bolsa Yaponiýada Türkmenistanyň medeniýet günleri dawarlanýar. Halkymyzda dawarata daha aşypdyr diýilýär. Yaponiýada türkmen sunugatyna goýulýan uly hormaty görüp, türkmen medeniýetiniň dawarasynyň dagy däl, umman aşanlygyny göz ýetirýärsiň. Mehribaniyleşler näşe ýerde geçirilip duran ajaýyp pergeden bilen Yaponiýaly mehriban denanlen söhbetleşik arkaly gepleşmede dowam edýär. Men häzirki söhbetleşim bilen Japonça gürleşmäge tiýinşeýin. Konnichiwa. Konnichiwa. Namay wa Gulnawat, o namay wa Hiraya Mikako to moshimasu. Hajimemashite. Hajimemashite. Kuni wa Turkmenistan. Turkmenistan no koyu fuku do omaimasu ka? 初めてこの文化を目にしまして、とっても感激しております。美しい音楽だったりとか、織物、衣装、そして食文化に至るまで、初めてのことでとてもびっくりしております。ありがとう。こちらこそです。このような催しにとても感謝しております。ありがとうございます。ありがとう。Mehribaniyleşler, Edil Şukurtoy Türkmenistanyň medeniýet günleri Yaponiýanyň paýtagty Tokyo şäheriniň Akura mehmanhanasyna uly joşu bilen dowam edýär. Bizim şu konsertde dinläp oturup gatnaşan ýurt mehmanlarynyň bravo diýip, hemen uly şowkun bilen el çarpyp, uly tolgunma bilen garşylaýanlyklary biz aýratyn bu önürde, bu ýönürde. Ine men ýa konsertde şu ajaýyp Renan bilen Yapon Renany bilen bile oturdum. O şeýle bir türkmen aýdym saadlamaz. Uly şowkun, uly el çarpyşmalar bilen gollady. Şoňçyny onuň bilen söhbetleşilmegi makul ellik. Menen özümiň başlanyç Japonçamy biraz türgünleşdirmege misledim. Konnichiwa. Konnichiwa. Namay wa Gulnawat, o namay wa? はい、私はエリカです。Hajimemashite. はじめまして。 Türkmenistanの音楽と踊りやどう思いますか？はい、とても気に入りました。一つの歌やそれぞれの踊りにトルクメニスタンの文化が現れていて、とても素晴らしいと思いました。トルクメニスタンのこういう服どう思いますか？はい、赤色がとても赤ですね。よく使われているなと思いました。だけどいろんな色やたくさんの刺繍の種類があって、とってもゆっくりもっとたくさん見たいなと思いました。ありがとうございます。ありがとうございます。